Tamam vatandaşlar, yılın sonu hoş geldiniz. Bir cemiyetimize en vacip meselelerden birini gündeme çıkardığını. Berde hazır şu gepleşmeye başlamadan Atatürk'ün bir sözü bilen başlayacak. E, En büyük savaş cahiliye karşı yapılan savaştır. Geleceğimiz için, çağlarımız için vacip meselelerden biri. Cahil elenin cemiyete veren ziyanı soran, soruğa cevap versenizler. Kim söz alacak başta? Evet, salam vatandaşlar. Halika. Soruğa ben bir öz dilimden cevap vereyim. Cahil enenin cemiyete ziyanları. Bir ene cahil olsa çağır adam öz yad edip yetiştiriyor. Ondan sonra bilirim cemiyetin içine karışıyor. Bir katı ne hilekti vaydayım. Bir katı ziyan. Cemiyete de özlerine de cahil adam bilen gep düşünüşmek bir zady bir meseleni ortalıp şonu maslahatlaşmak mı geňeşmek mi şo zatlarym gaty kyn bolýar. Onuň üçin eneleri ilki bilen eneler gyýyr maşgalalar hökman bilimli yetişdirilmeli. Çağalarynam şu bilimli enen yetişdiren çağaty bilen cahil eneden yetişdiren çağaty gaty arapy yer bile gök ýary. Mysal üçin cahil eneler nähili öwretýärler çağalarına böjek ýalak bol. Biriniň agzyndakyny al gapy bar bir şon ýerde nemeler öwretýärler da ýa-da biri bir zat diýdimi sen şoňa bäş edip ber jogabyny patladyp çekinme. Ya urmaňlaýyn ýar gel hiç kimden gepiň alyp galma şolar ýa-da bir bolmadyk nemeleri berýärler. Terbiýeleri berýärler ýa-da şol ere goňşusy zady bilen gyýgyrşanla gatyp paýyş sözler ulanýar. O çağalaram şo enesinden alýan görellärini gaýtalýarlar. Ondan şol zatlar aýypdyr. Bu zatlar adama ýa-da çağa gelişmeýän häsiýetdir diýip düşünmeýär. Çağa dörrük alyp göterýär. Gepleşigem şol ýadydyr. Özüne alyp barşam köpçülük içinde de mysal üçin bir ýaşul adam duran bolsa şoňa ýer bermek ýa-da bir nädeýin gowy şoňa ýüzlenenne özlerini kaba ýüzlenýärler. Ondan garaz jahillik barada şular aýdaýyn. Men Ben bir soru Halika muallim. Häzirki Türkmenistanda şu cahilliği görüp bilýäsiniz. Häzirki enelerin yetiştiren çağlarının ziyanlarını görüp bilýäsiniz. Näkili misallar getirip bilýäňiz häzirki Türkmenistanda? Görüp bilýär. Ha edil şu taýda da yurttaşyna işledmäne gelenleriň içinde jahiller apaýry saýlanyp duranlar. Bizim çıkışlarımızda ya da dinleyen şu gepleşikleri yazıyan yorumlarından belli. Grubu payış sözleri bilen ya da katı bir düşünmesi, katı kıyınan bolmadık bir sehelce elementarında da nemesinden bakıyorlar. Şu göziyetimiz ona yetmiyor veya bir yerden namsar için biz vatanımızı yamanlap çıkış edemizok. Biz şu terör toplarının etkiyen cinayetçilikli işlerini yazgar. Şu tayda komentariyada yok mu yazıyorlar. Vatanımda neyme yamanlık gördüm. Bizim vatanımız
Berdimuhammed dere. Biz Berdimuhammed şoň üstüne jaý saryp ýaşamyz oga, şoň üstüne ekin ekemiz oga. Biz watanymyzy ýamanlamyz ok. Ine şu tatlara da düşünen oklar. Ya da ine şol bir näçe özünden ýokardaky diýeňne elitalar, ine sanat sungat işgärler diýip atlandyr. Yani özüni aýdymçylar, zatlar, ýalakalygy yerine ýetirýärler bolýan. Ine jahil edil biz ýaly sada halkdan çykanlaram şolara ökünüp ýaşasyn serdarym ýa ýaşasyn arkadagym. Şolar şoň manysyna da bilen okan beýlekler şolardan girer ba. Jüsüne beşmanady ba şoň üçin ýalakalyk etdiýär bolýan. Aşlykdan ağzı kokan ýere biz ýaly şu beşmanada zar bolup nätäç bolup ýurdundan beri ýatyp berenler. Ýöne şonu da şolaň tarapyny tutup şolar var. Soň näme ýene näme soraň bar bolsa. Söz bana berese. Sonra bar ýerler. Salam ildeşler. Menem şu temada öz pikirimi aýtsam, temanyň aýdaýdyp dur, ýani jahylyň bar ýerinde diňe ziýan bar. Ziýandan başga hiç zat bolup bilmeýär. Bir jahylyň bar ýerinde. Meselem Russiýadaky ejeler ogullaryny Ukraina uşagy berende iýerýärler, izinem şu ýerden gaýdanda da gowja zatlardan alyp gaýt diýerler. Beýleki tarapda Ukraina ejeler barda. Olar özleri, ýoldaşlary bilen çağalarym da kämillik ýaşyna ýeten çağalar, eneler, atalar öz janyny bermelen bolsa öz topraklaryny, ýurduny goraýarlar. Indi şu misalda jahyl eneleriň topluma berýän ziýany we sowatly ejeleriň topluma berýän peýdalar açyk görünüp dur da şu berilen misala düşünüp bilen adam bir jahyl bilen bir sowatlynyň arasyndaky tapawuty görüp bilýär. Indi bir jahyl eje ilki bilen özüne ziýanly. Jahyllygy özüne ziýan. Ondan galy berse çağasyna has uly ziýan berýär. Maşgalasyna ziýan berýär, öz ýaşaýan jemgyýetine de ziýan berýär. Emma bir sowatly ejeniň ilki bilen peýda özüne galy berse çağasyna peýdasyny berýär, maşgalasy gaty go maşgala bolup bilýär. Ýaşaýan jemgyýetine de uly peýdaly bolýar. Indi bu jahillykdan çykmagyň ýa-da jahillygyň berýän ziýanlaryndan halas bolmagyň iň gowy, iň arzan ýolu bilimli bolmak. Ýaşlary egitmän ýa-da bilim sistemany dogry ýurt müçberinde bilim sistemasyny güýçlendirmän bu jahillykdan hiç çykyp bolmaýar. Meselem sowatly ejelerden sowatly toplumlar, jemgyýetler döreýär. Olaryň bilim sistemalary, sosial hyzmatlar, saglyk standartlar gaty beýik bolýar. Sebäbi olar sowatly, o beýikligiň nämeligini düşünüp bilýän maşgalalar bolýar. Bu ejeleriň ýetişdiren çağalarym toplumada peýdaly çağa bolup geçýär. Ýöne gowşak enelerden gowşak jemgyýetlerim emele gelýär, döreýär. Olaryň ýarym sowatlylary bu topluma ýykyp ýok edip bilme derejesine gelip bilýär de ýyllaryň dowamında. Indi ejeniň sowatsyz bolmazlygy üçin şol ejeler çağılypdy dogry ýetişdirilmeli de. Onun başga ýolu ýok. Ýoksa ýalňyş ýol bilen, ýalňyş düşünjeler bilen ýetişdirilen nesil ýurt derejesinde öňüne alyp bolmajak ýa-da bir öňüne gaty kynal katastrofik ýagdaýlar emele getirip bilýär. Diňe şo ziýandan gutulmak üçin, halas bolmak üçin diňe çağa ýaşlykda bilimli, sowatly edip ýetişdirilmegiň ýollary, ugurlary döwlet derejesinde çözülmeli. Bir maşgala öz içinde çözüp biler, ýöne bir maşgala döwletiň näçe täsir edip biler. Ýöne bu döwlet derejesinde şol meselelerini oňalmasa, onda bu hakykatdan ham bir döwlet ýa-da bir jemgyýet sowatly bolan ýagdaýynda onda ösüş ýa-da çağalaryň özüni alyp barşy o topluma berilýän peýdalar gaty başgaça ortaya çykýardy.
Indi bir jemgyýetiň uzun ömürli ýaşatmak we jahillygyň zyanlaryndan gorap saklamak üçin ilki bilen çağalaryň tebigatyny bozmagan ýetişdirmeli. Kaçanda çağalaryň tebigaty öz tebii açylşy, çözülşi bozulan ýagdaýynda onda hem şo ýerden jahillik dörep başlaýar. Onun üçin hem döwletiň bilim sistemasy dogry turdulmaly, ýa gaýdyşmaly. Bu meseleni meselem gün batary ýurtlary gowy çözüpdiler. Hatda näme üçin meselem gün batary ýurtlarynda bilimde iň üst derejelerine gelip bildiler. Bizde näme üçin gelip bolanok? Onun bir näçe sebäpleri bardy. Meselem olar yzygy giderli bilim sistemasyny gelişdirmek üçin işler alyp barýarlar. Olaryň 200-250 ýyllyk dogry ilerläp barýan tarihler var. Meselem birazcık tarihinden gürrüň etsek de näde şu atky derejelere geldiler gün batary ýurtlary. Frederick Frobel diýen bir şahsiýet 1782-1852 ýyllar aralygynda ýaşap geçen we Çağalar bagynyň atasy diýen at bilen tanalýar. Frobel'in bir çağa doğulandan 10 ýaşa çerin aralykda şo ýaş çağalary 3'e bölýär. Olaryň diýeli çağa doğulandan 3 ýaş aralygy, meselem 0 ýaşdan 3 ýaş aralygyndaky çağanyň dünýäsi, ejesi, kakasy bolýar. Şo çağanyň bar dünýäsi şolaryň içindäki esasan hasam iň ýakyn ejesi we kakasyny tanaýar. Eger doganma bolsa dogany öýüň içindäki esbaplar, iň issy görnýän zatlar o çağ üçin ondan daşky dünýä ýok. Iň bilýän zady, iň issy görýän ýa-da daşdan bir gandaş zady gelende de şonu bir görüp gün ejesiniň gujagyna atýar. Diýmek 0-3 ýaş aralygyndaky çağalaryň bütün dünýäsini gurşap alýan zat ejesi, kakasy, öýüň içi doganlar bolýar. Indi 3-7 ýaş aralygyndaky çağalary Frobel şeýle atlandyrýar. Indi bulan hem öýüniň içi bar, hem çağalar bagy. Çağalar bagyndaky ulanylýan oýunjaklar ýa-da şo çağalar üçin döredilen esbaplar, bularyň ählisi şo çağanyň dünýäsini gurşap alýar. Öý we çağalar bagy aralygynda nähil täsirli günler geçiren olsa öýüne gelip şonu görüň berýär. Çağalar bagyna giden wagtda öýündäkini görüň berýär. Garaz bir çağanyň dünýäsini gurşap alýan zatlar şolar bolýar. Elbetde o gomşu bolan daş döwerek dogan garyndaşan eýem 3-7 ýaş aralygynda olaram tanaýar. Ýöne bu ýerde Frobel'in akademik tarapdan gürrüň etýärdi. O dogan garyndaş gomşu bolan däldi. Özüni çağanyň ýetişmesi tarapyndan gürrüň edende esasy ünsü bütün dünýäsi şo çağalar bagy bilen bagly bolýar. Bular öz döwründe näme etýär? 1800-nji ýyllaryň başynda bir ýaly çağalar bagy bolan däldir elbetde. Ýöne çağalar bir ýerde şo döwrüň çağalar bagy nähil bolan bolsa, çağalar bagyna çağalara şertler döretýärler. Meselem diýeli bir tahtadan guty, içinde de 6 sany tahtadan şarja gaz bar we durly renkde boyalan. Şoňa meňzeş esbaplar bolýarda çağalary erkin oynamak we wagt berilýär. Garaz erkin oynaň diýilýärdi. Bulan özüň Frobel onuň ýanynda. Meselem çağalar näme gowy, näme etýärler, näde oynaýarlar çağa düşünmek üçin. Bular üçin näme gyzykly, näme iyi bitýärler. Şu zatlary düşünüp bilmek üçin olary erkin oynama şertler döredip synlaýarlar. Şu zatlaryň saýasynda çağalar oynadykça olarda pikirdirýär. Onsoň görýärler wakýalar çağalar hiç bir ýerde oturmany bilen ok, uzun wagt oturmany bilen ok. Hemişe hereketde turar, ılgar, gider, geler, ýöne git gel edip ondan oňa mundan muňa geçip oýnaýarlar da. Onsoň görýärler çağan uzun wagt oturup bolmaýar, bular hemişe hereketde saklamaly. Şu zatlaryň saýasynda da netijesinde çağa hereketli zatlar gerek. Meselem maşyk sapaklary gerek. Şo ýerde çykan pikirler soňunda günümizde çağalara meselem maşyk sapaklary bolup girýär. Aýdym halaýarlarmy? Diýmek onda bulara aýdym saz gerek.
Oyuncaklar näde oynasalar her şey oynayan ekenler şu hili bir zadan bolsa bular üçin hansı bolar diýip olarda täze pikirler dörät. Meselem şu döwürden bloklar, tahtadan bloklar emele gelip başlaýar, özleri şonu döretip başlaýarlar. Puzzle'lar döretip başlaýarlar. Häzirki günümizde çağalar bagynda her bir klasta ýa-da öýlerde her bir çağalyda bar oyuncaklar şu döwürden gelen. Asıl temel şu wagt atylan häzir günümizde çenli şol oyuncaklar nasıl geliştirilip häzir nähili görýän bolsak şu şekilde gelip ýetipdir. Şonuň üçin hem Frobel'i çağalar bagynyň atasy diýilýär. Sebäbi ol şolar ýaly bir neme göredipdir, çağalar synypdyr we çağalardan çağa näme gerekligini öwrenip şo zatlary ortaya çykartdyrlar. Frobel'in 3-nji gruppasy meselem 7-10 ýaş aralyk eýem bu da mektep eýem çağanyň gözetimi has giňelýär. Diňe çağalar bagy bilen çäkli bolmaýar. Eýem mektebem goşulýar. Has görýän nemeleri adamlary köp, moğulymlaryň köpleri, öz ýaly deňduşlarynyň gelip gitýän ýeriniň köp ýeri çağalar bagyna seredende has hem bina uly klasslar köp. Eýem şeýle ulap gitýär. Emma bu ýerde diňe 0 we 10 ýaş aralyk çağalaryň gürrüň gidenden soň şeylere düşündireýin-de. Onsoň Frobel'in ýene öňe sürýän teoriýasy näme? Çağalara bir şert döret ve sen synlap öwren. Näme gerek? Han tebigatynda näme bar çağanyň, näme agyr çağanyň häsiýetinde şolar ýaly synlap öwrenip şo zatlar günümüze çenli gelipdir. Hakykatdan hem gowy başarılı üstünlükli işletdirler ve çağı işleşen adam bu ece olsun mol bağvana menzekede mesela bir bağvan tohumunu atar onu suvarar ve dökününü verir o göğür yani çağır aşağı şonu elivlerinde küp sündürüp ıslanıp sabırsızlık kezip şonu göğürdük bilen oğa ya da göğürcük olsa o tohum göğürt baryan zat dövüler demek bir ece de ya da çağa bilen yakın bağlanışı olan kişiler, ula adamlar ece moğulayım kaka tapağı diyor. Bir çağının öskelen çağını dine öz tebii şekilde açılmağını, çözülmeni vermeli, şu prosesi geçirmeli çağalar. Onu mesela çağının dünyasında oynamak var. Ecesi bilen, doğumları bilen gürleşmek, paylaşmak, gören zadını aytmak var. Vakti beylek tarafta mesela biz Türkmenistan tarafından aldığımızda çağının tebii ösüşünde bir siyaset yok. Çağı 3 yaşta vakti ya da 10 yaşa çenen bir siyaset pikir edip bilmeye. Olaryň pikir edip bilýän zady oyuncak, oynamak, gülmek, kezillik, ılgamak, suwa düşmek. Garaz bir çağa nähil tanaýan bolsak şo zatlar. Ýöne biz näme etýäs olaryň tebigatyny bozup, olar bir 2 ýaşdan baştan şolara arkadagy serdar diýip olaryň tebii ösüşini, tebii açylmasyny şeýdip bozýar. Eýem 7 ýaşda çağı doly tebii ösüşinden ölýär. Olarda tebiilik eýem basylýar, ýitýär, ýok bolýar şo zatlaryň saýasynda. Olaryň atyna diňe arkada aýdym aýtsalaram arkada, goşgy aýtsalaram arkadagy serdar. Bar zat şu gurşap alandan soň telewizoram şol çağalar bagam şol öýündeki çağalar bagyndan gelýän goşgular aýdymlar ýatladylýar. Kitap başlalaram şol bolandan soň olarda eýem tebiilik galmaýar. Çağı tebii açılıp çözülüp bilmeye. Bu ýagdaýda da nähil bolýar? Eýem 7-sinde öli, ýöne 70-inde ýaşap ýörenler. Sen bir ölü jemgyýetden, bir ölü çağdan, ölü ýaly gezip ýören ýaş nesilden näde bir peýdaly zat aljak jemgyýete. Sen o jemgyýetden hiç haçan bir peýdaly zat çykmaýar. Onuň tersine peýdadan beter diňe ziýan. O ziýanyň nähil şekilde geljeginden bilmeýän, nähil ulukda geljeginden bilmeýän, gün geçdigi saý aklyňa, pikiriňe sygdyryp bilmejek ziýan zatlarla garşylaşýanda arkaň. O da bizim şu wagt gelip ýeten derejemiz. Bir pasport mesele bolmaly däl, ýöne
Jahillikden ýa bir pasport bizim üçin şeýle bir uly mesele de bu mesele yıllar geçti häl çözülen ok. Ya da bir mertebe, bir adamın mertebesi in goran zatlaryň biri bolup durka bizde yıllar geçti diňe mertebe depelenýär. Bu nireden nämeler sebäp bolýar? Ýaşlarymyz, häzirki ejelerimiz ýaşlygynda ýalňyş düşünjelerle bilim alanlygyndan bolýar. Başga sebäbi ýok bu zatlaryň. Häzirlikçe şular aýtaýyn, soň soraňyz bolsa ýene öz pikirimi aýtaýyn. Şu sözümüzün arasında cahil cemiyet emele getirebiliriz. Buna misal edip häzirki Afganistan'ı alıp biliriz. Alıp biliriz. Häzirki Afganistan'dan alıp biliriz. Ýöne şo taýda-da meselem aýal gyzlara garşy görkezilýän jahilce hereketler, meselem bir gyzyň öldürilmegi şolaram ayağa kalktı. Olaram içinde hani bir jahil diýende de hemme jahil bolmaýar-da. Meselem 10 aýal maşgalaň içinde bir iksan jahil bolsa, beýleki sowatly aýallaryň içinde olar bir şekilde öz ýoluny tapýar. Sowatlaryň arasynda olaryň başga sowatsyz bolmak alajy ýok da, her kimden bir gowza döwrenýär, olam gidiberýär, şolarla sürenip gitse-de gitýär. Emma bir onuň içinde 8 jahil bolup, ikisi sowat bolsa, onda o taýda gaty güýçli karakter gerek. Şolaryň ählisiniň jahilligini basyp ýatyrmak üçin, eger karakteriň gowşagrak bolsa-da, o iksany karakterlilerim ereýär da, olaryň içinde, jahilligiň içinde ereýär. Awganistanda diýjek bolan zadym näme? O ýerde aýal maşgalalar içinde birip duran öz hak hukuklaryny talap edip bilmän, garşy gelip bilmän ýören aýal maşgalalar ýa-da häzirki ýaş nesil gyzlar aýaklandylar. Jahil diýende hemme jahil däl. Tokman hemme jemgyýetiň içinde de bu zatlara akyl ýetirip bilýänler bar. Şol akyl ýetirip bilýänlerim ýoş-ýoş aýaklanýarlar. Haçan-haçan beýdik gezmeli diýerler. Bolmanam az bolsa da toplumyň içinde azam bolsa, düşünüp bilýän adam bar bolsa şolar dogry ýola gitýärler. Ýöne elbetde diýmek Awganistandaky bolup geçen zatlar dogry ýolda gitýär, şeýdip bir hak hukuklaryny talap edişleri dogry bolup biler. Ýöne olaň başynda jahillar bilmedim näçe wagt durar, zorluk ulanýarlar. Olar her şekilde basyp ýatyrjak bolýarlar da. Gaty gynandyrjy zatlar bolup gitdi. Ýöne jahillik gowy gurşap alan Awganistan. Şonu diýeyim. Afganistan'ı misal getirdim de ýöne häzir Türkmenistan'am Afganistan ýaly bolup duran. Elbetde. Şunun üçin men häzir Afganistan'ı misal getirdim. Ýöne Türkmenistan'am häzir Afganistan ýaly boldy. Ya bolup gelýär. Dogry. Ýene biraz wagtyň geçmegi bilen dogry şo Awganistan şeklini alyp bilýär. Ýöne o şekli bermänem bolýar, öňüne de geçip bolýar. O da halkymyzyň elinde jemgyýet gaçan şartlara düşünen wagtda bu ýokardakylar bir sagadam galyp bilmeýär. Gepleşiň başyny Atatürk'ün sözü bilen başladım. En büyük savaş cahiliye karşı yapılan savaştır dedim. Bunu siz sözünüzün arasında aydıp geçtiniz. Cahilliği sadece bilim bilen yengip bileriz de. Gene şöyle bir Atatürk'ün sözü var. Toplumun düşmanı cehalet. Cehaletin düşmanı öğretmenlerdir de. Bu cahiliye öğretmenlere sebep olup bilir mi? Häzirki öğretmenler Türkmenistan'da. Sözü ýene men alaýynmy? Günümizde meselem hawa mowzularını gaty uly goşandan bar, iki tarafa da goşan bolup bilýär. Meselem sowatly mowzulymyz, şoňa görä sowatly çagalar ýetişdirýär. Eger sowatsyz bolanda da ýene de tapyr jahillar ýetişýär. Munyň başga bir nemesi ýok da, çözüm ýok. Meselem ýa aýdyp geçdim, gün batar ýurtlarynyň şu derejäge gelmeleriniň aňarsynda 200-250 ýyllyk
tarixi var. Yavaş-yavaş bilim sistemalarını geliştire häzirki ýagdaýa gelipdirler. Häzir olardaki çağalar bir zat aklına yatmasa sonra bilýärler bu näme üçin şeýle, bu näme üçin beýle diýip. Olaram sen otur, sen kellämi agyrtma diýen wagtlarda şu çağa gerek şekilde düşündirip bilýärler. Gerek bolsa şolaryň ikisiniň bir moğullym bilen çağanyň göz derejesi dengeleri ýaly moğullym aýagyny oturýar, çağanyň gözüniň içine seredip düşündirýär. Çağa eger bir zat soraýan bolsa hakykatdan hem şu sorak çağanyň aklynda ulakan sorak işaret bolup durýar. Hatda sen şu sorak işaretlerini jogaplanyňda çağa hakykatdan hem rahatlaýar. Bu zatlar gün batar döwletleri muny ýeňip geçipdiler. Çanlar 1800-nji ýyllarda şu zatlary düşünüp günümüze çynyşyň üstünde işleýärler. Häzirki döwürde olaryň çağanyň işleýän ugurlary has başga boýutlara gitdi-de. Meselem 800-nji ýyllarda oýunjaklary öwredip başlanan bolsalar, häzir hemme ýerde ol oýunjaklardan. Emma häzir näme etdiler meselem moğullymlar çağa bilen işleşende näde kontrol etmeli. Şu zatlar çağa öwredilýär. Rahatlamagyň şekilleri, öz-özüni köşeşdirmegiň ýollary öwredilýär. Meselem bir näçe ýollar bar da şu çağalar bagyndaky çağalary 3, 5, 2, 5 ýaş aralygyndaky çağalary meselem emosiýaly öwredilýär. Berenmek, gynanmak, halmak, gynanmak diýdim hawa. Şu emosiýalar häzir tanadylýar, sebäbi ol emosiýalary çağalar her gün ýaşaýar. Meselem diýeli çağa birden gaharlandy. Gaharlananda şu çağany bu hukman çağa gaharlanan wagty däl, ýylyň başyndan ýoşup başlaýan çağlary düşündirip meselem gaharlanyp bilersiňiz bu normal zat, bolýan zat. Ýöne bir çağa meselem gaharlanan wagty garşysyndaky çağany itip kakyp geçip gidip bilýär-de şonu ýykyp onuň ýerine sen gaharlananyňdan açylmak üçin bir zat itmeli, itelenmeli. Onda sen dostuňy bir öz bile oýnaýan dostuňy deňde şu diývar görkezem bir ýere klasyň bir ýerinde açyk diývar bar bolsa şu diýwary itip bilersiň. Şoň ýerine ana şu sen gaharyňdan tiz atja ýa-da birden ona çen sanamak ýa-da eline plastilin ýaly bir zat berip şonu gowedip gysyp zat edip oýnasa şonu etdik saýçagan gahary gatja ýa-da bloklary bir-biriniň üstüne goýmak ýa-da ulu bilen gürleşmek çağa ula derdini aýtsa çağan bilesinde hakykatdan hem şu ulakan mesele şonu biri bilen gürleşdirsen çağa gaharyndan açylýar. Häzir ýam çağalara şu zatlar öwredilýär. Ýa-da dogry kararlar almak. Meselem şu gaty önemli esas zatda bir çağa dogry kararlar nädip almaly? Oňa çağalykdan bir dogry karar almak nädip öwredilmeli? Häzir şu zatlaryň üstünde işlenilýär-de, hani beýle zatlaram bar. Ýöne öwretme, özüni gelişdirme metodlary hakykatdan hem başgaça. Meselem dogry karar almakda bir maşgaladan misal berende, çağa oýunjak kemiş aldyrasy gelýär. Özünde 10 sany maşyny bardyr, gurjagy bardyr. Ýöne bir ýerik bir magazina gitse, 11-njini aldyrasy gelýär, şonu aglaýar, eýtär aldyrýar. O ýerde de enatda maskara bolmajak bolup onu alyp berýär. Onsoň muny nädip çözýär? Muny çözmen gaty ýollar eken, men diňe bir sanjagyny aýtaýyn. Eje ata öýüne gelýär, bolýar hemmesi bir maşgala, bir 3-5 ýaş aralygyndaky iki çağa bilen otyrlar. Bolýar gelin şey del diýär kakas, men her 5-nji gün size pul bereýin. Şu möçberde pul bereýin. 6-njy bazar gün parka gidiler, magazine gidiler, siz näme alasyňyz gelse öz puluňyzdan alın. Onsoň çağa näme etdiýär? Giden wagty bir zat alasy gelýär, ýöne eýem olaryň bir gürleşen gurrumy bar. Şo gurrun eýem ondan çykyp bolanyga ejesine kakasyna diýär, men pulum ýetdi, men şol oýunjaga diýär. Onsoň o pulu ýetmeýär. Ýok, indiki hepden pulunu goşsaň onda ýetdi pulum. O ýerde näme kaka bolýar sen gowgurun bolsaň, sen öz puluňy ber, öz puluňy goş, kakanyň üstüne goşdun. Diýip olar ýaly nemelerim edip bolýar elbetde. Ýöne çağany şo kaprizlaryndan aýyrmak üçin çağa bir dogry düzgün
satın almanı öwretmek, aljak oyuncağına kararını bermäni öwretmek şo şekillerde de bolup bilýär. Ýa-da alyp gelen oyuncagyny öýüne gelenden soň halaman bilýär. Öýüne gelenden soň täzeden aglap serket bilýär-de. Bir oturup dogry karar alyp gürleşenden soň çaganyň soňky etýän aglamalary, isterikaları şeýle bir gurrunlar atýar-da ejebli çagaň arasynda. Han sen özüň aldyňa, men seni zorlamadym, sen özüň görüp getirdiň. Açağı da diýär men aljak geldim şonu ýöne alaýdym. Bolýa onda indi düşündiň, sen şol oyuncagy halamajak ekeniň. Indiki gidende onda sen geldi beýlekin alarsyň. Bolýarmy diýip gürleşip bolýarda şeýle bir gurrunlar ortağa çykýar. Diňe çagany köp zady gürleşip bilmeli bu çağı kendi üstüne gıygırmak, sesini beýgeltmek, olary ziýan bermek däl. Diňe çağa düşünjek bolmaly, ularyň iň esas etken zady çağa düşünjek bolmaly. Şeýdip o çağa bilen gowy gurrunlar açyp bolýar-da. Häzir aýtsaň, uzaltsaň uzaldy bermeli, programmada çäkli wagt bar. Men şu ýerde keseýin. Başga soraňyz bolsa, soň söz alym. Sonradan şunu aytıp geçin de bu aydınlıklarınızın arkasına karasan Gazet Türkmenistan'da çökmüş bir durumda yani. Bu aydınlıkların hiçbiri indivanmaya da tutuyorlar. Başkalada. Başkala olsun, sadik olsun, okul, mektepler olsun bunların hiçbirinden göremiyor. Muallim var mı sizin tutmak istediğiniz şu hemen sonra hakkında? Tuğçe doğru aýtdyň. Edil ýadyr Türkmenistanda şu ýanky sonan aýdan zatlaryň hiç biri uygulanmaýar. Ene men şeýle aýdaýynda çağa Türkmenistana emele gelen, dünýä gelen çağa ölýän diňe kösönüp, urulup, itilip, kakılıp saçyga berýän çagaň pastele sidi diýip urulýar. Näme üçin gepleň ok, garşy oturjak diýip aýdan ok diýär. O çağa eger hemme zada taýin bolsa onda biz onu saçyga bermeliler en atalar. Saçyga bermerler, direkt ok eder. Ol en ata onu professor dowranoga dünýäge getirenler. Şo vaspitateller şo zatlar öwretmeli. Şo taýdan ha ýanaklaryny iýmedi diýip urulýar. Ýa-da ine şu dolaplara, zatlara salyp bulplanyp goýulýar. Şolar ýa-da üstüne men özüm en ata hökümine gabat geldim. Oğlumun bir yedek prostini pakette salıp kakası var ya eline orşonla berk görýärler, muny ýuwup getiriň diýip. Ondan gördüm şu prostin. Menem aldım danym böne evet düşsün ýanyna bardymdan ha diýdim sen işlerden işledip bilmeýän bolsaň akitde özüň ýuw diýdim. Men saňa töle oturun çagamy şu taýp berenim üçin. Sarçı 8 saat galyam, 10 saat galyam, saňa pul tölenýär. Indi şo taýda ýani kasy bir urur, vaspitaçyly bir itip kalkar, hiç kim öz wezipesini ýerine ýetiren ok. Olaram nämesi düýp sebäbi şolaram jahil etişen. Vaspitaçylaram jahil. Mollumlara ine soň mektep ýaşyna ýetýär, mektebe berýän bir bilim öwrensin, edep terbiýe öwrensin mollumlardan diýip mollumlaram hani gowy mollumlaram bar içinde olaryň hakyny ýejek gelýär. Köplenç mollumlar bilim almadyk. Bir edep terbiýe görmedik, maskaladan çykyp gelenmi? Şu taýda da gowy neme berilen ok. Mollumlar öz arasynda oturup gıýbat etdiler. Söwda işlerini emetdiler. Men özüm mektepde işlerini öwrülen gabat geldim. Şo zatlar bolýar. Ondan sen okuwçy şu bilimi aldymy, şu günkü sapagy özdeşdirip bildimi aklynda? O zatlar olaran ok. Ondan o taýda nädip bilimli terbiýeli ýa bir
Cemiyete koşulayar şu peyda getirer diyen bir okuçu çıkmaya. Oğlumlar edil häzir kim oğlumlar? Ene bizim işleyen oğlumlar. Olara yönü ahlagyny moral tarapdan gaty gömäýmeli oğlumlar. Häzir kilen edip beren işini çağlar bu da gaty uruyan berýär. O mekteplerde okandan çağlar öýünde sowat sızgalany gowrak bolan kadip düşünýän mene. Muallim diýmek hemme tarapdaýyn örnek bolmaly. Edep terbiyesi bilen, oturup turşu bilen, sözü bilen, hani Türkçe kibar diýär bir depleýşi hemme zady bilen. Hem ene ata bolmaly şo çaga, hem muallim bolmaly, hem dost bolmaly, hem arkadaş bolmaly. Şol çaga şo muallimy görenne şondan tilkinmeliler dänim. Şo sapaga höwes bilen gatnaşar ýarak bolmaly. Häzir çagalar gaty bilemok, terbiýe de alanok, bilimem alanoklar gaýtan tersine. Bizim çağalanmady gaty erbet tarapa kullanýarlar. Onam ne eşitip ýör. Şeýle Faydalarımız. diňe jahil yetişdirilýär häzir. Faydalarımızı az eşitip bir Türkmenistan'da köpüşlü söz kullanılıyor. Kimin öýünde maşgalasında kiçi çağası bolsa dowallaryň arasında musulmanyň kiçisi bolanyndan orsun gürji iti bol diýen bir söz bar. Hawa. Türkmenistan'da. Hawa. Kendisi diýär de şu bir işi bolsa turup kelsen getir diýen bir näme bar ya. En kiçisinde buýurýarlar iş işini. Hawa. Tur sen getir. Çaga Çağar kendisi diýär. çağan özüne wagt aýryp bilenok. O çağan okuw wadyr, bu üstünde işlemeli. Hani haýsy predmetden näçe baharlyň, näme üçin sen 4'lük aldyň mysal üçin ýa-da bilimi 3 arpmy şol 3lüge neme diýmek şu 3lüge düşüpdir. Çağan üstünde işlejek bolmaly. En atalarym yok, olar ýardak ýok. Bizde türkmençilik mihman ýerleri bir turçay goý. Mihmana hyzmat et hakyky. Türkmeniň kiçisi bolandan orsun güjü bol diýär. Şol hakyky. Bizim çağalarymyz bilen ilgi yok. En atalaryňam şular bilim alýarmy ýa bir ýöne wagtyny geçirip gelýärmi, şonuň bir okuýşuny eline kitap alyp hiç bolmanda şu haýsy sapaga geçdiň. Şoň sahypasyna göz aýlasa da çaga gürrüň berse, şunu okapdyrmy ýokmy? Jahil bolaýanda da şol zatlary talap etmeli. Men jahil galdym, men çagalam jahil galmasyn, okusun, sowatly bolsun, bilimli bolsun, bilgili bolsun diýip en ata gyzyklanmaly. Häzir Türkmen kyn ýagda näme ekmek çörek atly bir gürrüň wadyr türkmeniň içinde. Indi 3-4 çagasy bar bolsa, şolaň garny doýurmak, şolaň öňüne bir nahar bişirip taýynlap goýmak en ata üçin häzir uly problema. Diňe şol çöreň uğrunalýarlar, agşama näme ýedirirkäk, ertirligine näme bererkäk çagalara diýip. Şu çagalan bilimi okudumy ya köçede aýlanyp geldimi, o zatlar gyzyklandyran ogam ellerem degen ok. Ýöne şu wagtynda da şu bakada şu zatlara üns bermeýän hojalyklar bar. Getirýär sumkasyny oklap goýarýar bir kenara. İş öýüň işi bilen ýa bar bolsa agarodyny işletýärler ýa-da potrodyny ekidip işletýärler. Bulaňam hemmesi ýokardan gurnalar neme plan boýunça işlenir ýa-da şu çağalaňam en atalaňam okuw okamaga, kitap okamaga,
Wagt aýryp bilmesin, öz aladaları bilen ýuwarlanyp ýöresinler diýilip, gurnalan plan boýunça, skema boýunça gitdiýär şu türkmeniň haýaty durmuşy şeylerek. Cehaletin vücutmanı bir eceler dedik, sonra cahil öğretmenler dedik. Buna misal edip okullarda kasam içtirdiler, kasam içtiler, çağalar. Bunu getirdiler ismi. Elbette. Jahil öwretmenim diňe Türkmenistanda baglaýmasa, bu sonra başga millete berseň güler ýöne türkmen muny hakyky bir adam orta kabul etmedi. Ine jahil molumlar Türkmenistanda ken. Sonra size söz vereyim. Men birazrak ýa-ni Melikim oglum çağalara ilgi ýok diýdi. Çağa ilgi görkezmek üçin olara kasam öwretmek gerekde. Bu kasam öwretmek olara ilgi bermek däl. Bu senin ün söreningden däl, çağanyň kellesinde, aňynda, pikirinde senin siýasatyň, o zatlaryň ýok. Sen olary tebigatyna garşy gelip şoň kellesine guýýan. Beyin ýykama diýilýär. Ana şeýdi çağalaryň çağılykdy, beýnini ýykamak diýmek ondan başga adam däl. Emma bir misal getireýinde, meselem çağalar bagynda 3-5 ýaş aralyk çağalarda meselem sapak geçilende her iki sapagyň arasynda ara kesme ýok. Mekdepde jaňkakylä ara kesme berilýär. Ýöne çağalar bagynda ýok şol. Muny ara kesmeni molymyň özü bir şekilde aýarlaýar. Indi diýeli meselem çağalara şey diýende bir sapak gutardy. Çağalara diýen, "Inha şu sura sapamyz gutardy. Hemmäňiz gowetdiňiz, gelin çepek çalalyň" diýip şolar bir begendirýän zat etýände, indi hani su içeceğiniz, suyunuz için hajatxana gitjeňiz barmy? Biraz açık gezmelen ýören 5 minutdan soň matematika sapamyza başlaýas diýen. Indi şoňa düşünen çağalar düşünýär, suwuny içýär, gezmeleýär, hajatxana gitjekler, äkdilýär, zat edilýär. Onsoň düşünenler hem her kim öz ýerlerinde gelip oturýar. Ýöne her klasda da bir ılgap ýören düşünen okuwçam bolýar. Muňa düşünenler näme diýär? "Hey, gel diýär, gel häzir diýär. Näme matematika başlaýas diýär. Sapaklaryň adyny öwretseň şoňa çenli aýdyp bilýärler." Meselem onu gysgaldy aýtýanda mäs sapagyna diýmek matematika şoňa başlaýas diýen. Indi diýjek bolan zat mäzir misal getirjek, ilgi ýok diýler, çağalara şeýle bir her adymda üns bermeli. Onsoň şu ünsler näýdäň? Sapagy sen matematika sapagyny daşarda da geçip bilýän, içeride de geçip bilýän. Sen sapagyň bilen baglanşdyryp daşa gitmeli ýagdaýlar bolýar. Onsoň çağalara diýen hani hemmämiz aýakgaplarymizy geýeli, hatara duruň daşa gideliň diýen welin. Indi käbir çağalar näme üçin diýip bilýär, biz näme üçin daşa gitmeli? Käbirler şonu diýesi gelýär, içinden pikirlenýär, ýöne diýip bilmeýär. Ýöne sonra bilýänler daşarda oýnalýan ýer var, suwa düşülýän ýer var, daşda sapak geçilýän ýer var, uly diýwarda doska var. Ýöne üçin biz daşara gitýäs, şonuň haýsysyna gitýäs diýip soraýar. Meselem çağı şonu bilýär, daşa gitsem bir maksat üçin gitýän. Ýöne ýere giden, ýöne şonuň haýsysyna gitýäs diýip. Sen şu taýda çağanyň berýän soragyny çanda görersiň diýmek jogap däl. Ana şu ýerde ýa sen şonuň bilesi geljiligini basyp berýän. Indikide ýa şonu soramaz ýaly etýän. Ýöne näme diýen biz daşa çağa gidip barýas, çağa oýnamana gidip barýas diýen wagtda çağalar begenýär. Ýöne sen şonu çağa diýmede başga zat diýip, daşardaky gidilýän zatlaryň haýsysyny diýseň begenýär. Diňe taýda çağanyň her bir kiçijik soraglaryna jogap bermek şonuň içindäki bilesi geljiliginiň tam ýerine oturtýan. Çağa şoňa görä gitdi. Daşa çykdym, bir çağa ýene de ılgap başga tarafa gitdi. Ýöne şoňa düşünen çağalar näme diýär? O ýere gitme, biz çağa gitmeli, gel diýip onu çağırýar. Çağa bilen gürleşmek, her bir zadyny görmek, ilgilenmek ýa-da şonuň dünýäsyny gurşap alyp şeýle bir işiňe saplaşdyr.
etýär. Çağanyň özü bilmän sana kömek etýär. Sen näçe gürleşdigiň sahy çağalar bilen gol gurunlar gurun edip bildigiň sahy senin çağa bilen işletmän zatlaşýar. Indi şo çağa, şo kiçijek zat biz näme üçin daşa gidip barýas diýip sonra bilmek gerek birinciden, sorandan soň şonu hakykatdan bir şonu gowy jogaplamaly, şolary düşünäjek ýagdaýda jogaplamaly. Şol jogap nähili çağany rahatlatýan bolsa, edil biz ullarym şolar ýaly birine bir zat diýen wagtda jogap almasaň ýa-da ýüzüňe ters serep jogap berse, sen göňüňe getirýän her zat bu menden gaty göräýdim-ka, näme ka diýip. Bu şo ýagdaýym bolup bilýän. Indiki ýagdaý men başga bir ýere baglaýyn temany. Meselem, ýyllardyr ýurda dogry düzgün gidip bolanok, dogry düzgün pasport elimize alyp bolanok, näme üçin karşymyza çykyp bir jogapkar adam çykyp bize açyk, aýdyn edip meseleler düşündiren o. Biz şu sebäpden pasport berip bilemizok diýen o. Hani bir çağa näme üçin daşary gidende belenmeli çağa nirä gidesi gelýänini billesi gelýän bolsa şo kiçijik mesele. Şonu bilende nähili çağa rahatlaýar. Edil bizim türkmen milleti, türkmen halky jemgyýet bolup bizim öňümizde bir bu ýanky diýenim çağa 2 minut öňünü bilesi gelýär. Şonu soramasa 2 minutdan soň bilýärem. Ýöne biz türkmen jemgyýeti hökmünde ýyllar biz öňümizden näme garaşýanyny bilip bilýärmiz. O çağa akıl yetirmän soraya ýöne biz ulular hökmünde biz aklymyz ýetýär. Ýöne soraýasam ýöne jogap alyp bolany. Onda bir döwletiň başyna şolar ýa jahil gelip ýa-da bir halkynyň soragyny jogaplap bilmejek adamlaryň näme işi bar? Olar näme üçin gelýär? Biz çağa däl, biz aklymyz, mantygymyz ýerinde. Bilesimiz gelýär, bize näme garaşýar? Ýurtda gidende biz näçe tölep pasport almaly? $100 vermelimi, 200 mi? Ýurda barýan çaňy 500 açykýa, tanıştyp ýan çaň 700 açykýa, şey dip senin ömrüň geçip barýar. Sen elinde bir topar şanslaryň bar, bir topar edip biljek zatlaryň bar. Ýöne sen pasportsızlygyndan ýaňa şu zatlar edip bilen. Bir çağa kiçijik zatda nähili rahatlaýan bolsa, edil türkmen jemgyýetim şolar ýaly. Her bir sorak, bir näçe soraklar emele geldi. 3 ýyldan bäri soralýan zatlar hiç esne jogabyndan. Bu näme diýmek? Onda jahillik däldi bizim ýurdumyz tapyr jahillar gurşap alypdyr. Ogurular meselem arkaňdaky dag edip görkezilýär, olar geroý edip görkezilýär. Aslında olar hiç bir o zatlara münasib adam däl ýöne çağalaryň beýnini şey edip ýykaýarlar. O ogurlary geroý etýärler. Şo çağanyň dünýäsini şo geroýlarla gurşap alýarlar. Ondan soň o ýerde sen bir sowatly, bagtly durmuş ýa sowatly ýaşaýyş, bir soraglaryna mantykly jogap gözlemek ýerliksiz, gözleriň bilen tapmaýan. Men şu ýerde jemleýän sözümi. Soraklaryna jogap bermeýäniň sebebi okullarda laboratoriýany mugallimler işlep başlaýan çağalara sadece sorak cevapını vermekten ötürü näme goşgular bolsun, näme bu temalary ýatlaýarlar, düşündirmeýärler. Sadece ýat tuturýarlar. O çağa öýüne gelen soň öýündeki jahil enem sabaklaryny etdiňmi dep onu özüni bilmeýän zadyny urup, çağany urup sabaklaryny etdirýärler. Ine şunun üçin hem jahil jemgyýet emele gelýär. Özleri bilmeýän zadyny çağalara ýat urup zorlap ýat tuturýarlar. Öýdem şu sistemi ejesinde. Bu da näme diýmek? Tebigatyny, çağanyň tebigatyny öldürmek. Bir çağanyň tebii ösüşi, tebii açylşy öldü dämi? Kim näme diýse şondan ýansydym. O eýdip bolan çağalar, häzirki çağalar ertirki ýurdun eýeleri. O çağalar ýurda eýi de bolup bilmeýär. Her kim rusça bilen orsa ýurdunu satar, ingilisçe bilen inglislere ýurdunu satar, başga dil bilen başga ýerlere satar. Ýurt her tarapdan, bu duşdan satylar. Ortada ýurtsuz galanyň bir gün bilmän galýan. Hazırki jemgyýetiň özgüvensiz bolanyň sebebi şular.
öğretmenler birem cahil eceler. Indi gene bir sorak var. Köp uzatma uzağa gidiyorsun. Terze Türkmenistan'da cahiliye karşı nerede görüş biliriz? Yani öz düşüncem aydın öğretmenlere, tıpram öğretmenlere demetmeli, baskı yapmalı. Sonra okullarda, saydıklarda psikologlar bolmalı diye düşünüyorum. Benim kısaça öz pikirimi aýtsam, häzir dünýäde bu çağalary iň gowy, iň ýokarda derejelerde ýetişdirmegiň ýollary, usullary köpden çözülen şu zatlara ýam uýgulanyp ýör. Bu zatlara bir 200 ýyl, 300 ýyl aýryp ýuwaş-ýuwaşdan bir ösen derejäge getirmäne gerek ýok. Iň öňde barjy döwletleriň programmalaryny izarlap tutuş ýurda, meselem, diňe Aşgabatda däl, diňe welaýatlaryň esas şäherine däl, ýurdun iň çetgiraky künjeklerine çenli. Dünýäde iň ýaran bilim sistemasyny ähli ýere ornaşdyrmaly we bu barada geljek neslimiz ýetişdirmeli. Bir wada kyn bolup biler, bir wada köp taşdan adam almaly bolup biler. Näme etmeli bolsa etmeli. Başdan nähil ýatyrym etmelen bolsa ählisini kysganman, çağan yetişmesine, gelişmesine gerek bolan ähli ýatyrymlar edip başdan şeýle başlamaly diýip düşünýän. Ben ýa aýtma, muham öğretmenlere baskı yapmalı dep, ýalňyş näme bolmasyn, baskı diýenim önde tutmaly öğretmenleri. Düşündim. Köprak ýetirim yapmalı. Şu öğretmenlere düşýär-de işin esasy böyle, agramda böyle. Şolar gayrat edip işleseler ne bir nähilek men şeýle düşünýän bir muallim, öğretmen bir durşuna bir kitapdyr. Şol şu özündäki şu kitapdaky bar zady hemmesini şu nimelere aktarmaly. Öğrencilerine, çağalara. Ondan toplumam şoňa görä bolmaly. Mysal üçin toplumam bozup bilýär. Ine şoň içinde täze Türkmenistan'a belki bu zatlaryň öňüni alar. Ýöne edil häzirki toplumda şon ýaly. Oň içinde alkaşama, bıýşy narkomanamba, ahlak, moral taýdan bozuklara, mahyrlysanma, hırsızanma, çağalar şu toplumyň içinde mektepde bir zat öwrenýär. Şu topluma her bir sagatlyga katylsa şu taýda ýam erbet zatlar görýärler. Ondan şu zatlar etkilemez ýalam baran soň şu zatlary arassalamaly. Misal üçin polislere bolan garaýşy polisler öýüňe gelip rahatsız edip, haýbat adyp, tehdit edip, ine şu zatlarym çağırlar. Laryňam psihologiýasyny bozýar. Çağırlar nähili hani iyi polis, kötü polis var, şo nemede galýarlar. Aslında şolar halky goramaly zatlar, goramaly wezipesi boýunça ýöne biziňkiler eden okşa zatlary. Olar göğsünü doldurmaly bilýärler. Kendi menfaati üçin işleyen adamlar olur. Onun şu zatlaryň yerini bir temizlenip arassalansa cemiyete yerine oturur. Ondan gelecek nesil hasan bilimli, sowatly bolsa olar hem öz düzerdir gelecek nesil. Hem o zatlara üns vermezler, şolardan örnek almalyligini düşünürler. Ondan ýa-ni sen tuğçu psikologlar gerek diýdiň. Şu psikologlar o mekteplerde, sajyklarda da gerekli. Asyl şu enatalar üçin gerekli. Köp adamlar şu kıyınçılıklardan, bu edilýän baskılardan, yurttaşyna ölümler diýjekmi, aýraçylyklar, bu hemme
hayatın zorlukları psikologiyasını bozdu. Şoň üçinem şolara da psikologlar gerek yok. Man şolardan destek almaly. Buradan bir adacık ağızda kendine yola girmesine peyda eder. Şu hayatını yola koyup bilerdi. Yani şu nähili diýip aýdaýyn. Bir uğrukması üçün işimizin psikologlaňam ullukan bize emesi olur, peydası olur. Doğru. Doğru. Var mı yine koşacaklarınız? Bolmasa Cemile. Yok, men açjak satlarım yok. Sözümüz olmazsak onda bir yurtun, bir cemiyetin üssü bir öğretmen bilen Ece'nin gerdanına düşerek neticeye geldik. Onun için bilim almalı Ece'ler de zaman öğretmenler Allah kurtarmalı der de okulunu doğru düzgün okap bilim almalı. Cemiyeti östürmek için. Okamadı. Yine men mektepte bana iş tapılmadı. Ondan rayona var ya bilen Karadağ arasında katlayan iş veren oklar. Ne bardatlar almanın nemesinde para vermeli. Menne de o da yok. Özüm kvartrant yaşayan bütün ömrüm boyunca da kvartrant yaşadım diyen yerde. Ondan eýdip bağırşıp uruşup çetrek kalkollaň birine molum edip koydular meni. Şu mektebe işe başladım. Molum men şeýle zatlara gabat geldim de. Şu taýda 9-njy klas, 10-njy klasy bitiren okuwçylar şu taýda molum bolup galýar ekenler. Şu taýda ejet işleyen ya kakat işleyen orta mektepde ya da bir ulrak yerde işleyen tarçın o sovet ya kantorda arçında dolu işleyenlerin çağırları mektebe gutorya onun başlangıç klaslara molum edip koyarlar. Ana şeýle molum bolmadan onsoň şolar ne derecede bilimli sowatda çağırlar yetiştirip biler. Evet, tutmayan sonra bunların hiçbiri olmaz. İyi bilime ünsü tutmak. Dine bilime üns vermeli, dine. Çağımızın geleceğimiz için sadece bilim cemiyetin üssü için bilime. Burada şöyle cemleyelim mi? Çok uzağın çekmesin. Bolya sağ olun arkadaşlar. Melikom oğlum da sağ olun. Sağ olun vatandaş.